Azadan tamaşaçıları bugün Türkmenistan'ın hemişelik bir taraflarının 28 yıllık münasebetli paytaxtımızda yerleşen mukamlar köşkünü konsert geçirilýär. Bu konsertde yurdumuzun bir näçe belli aýdymçylary, artistleri çykyş edýärler. Diňe bir türkmen diline däl görüşýärler, daşary ýurt dillerine hem çykyş edýärler. Biz hem Türkmen portal websaytynyň dörejilik toparynyň adyna bizning ähliýeňizde bir taraflarymyzyň 28 yıllık bayramçylygy bilen tüýsüremiziň gutlaýar. Hem de bu konserde bizim bilen tamaşa etmemize çağırıyor. Türkmen portalından taşlaşmak. Türkmen portal websaytymyzyň tamaşaçylary ýa-ni gaýtysmady bugünkü Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 28 ýyllyk münasebetli geçirilýän konsertden söhbetli görnüşlerimizi siziň bilen dowam edýär. Häzir bolsa ýurdumyzyň belli aýdymçysy, halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymçysy ýa-ni owadan denanymyz Aýna Seýitgulyeva bilen söhbetli görnüşlerimiz dowam edýär. Aýna, bayramyňyz gutly bolsun. Sag bolun, siziňki gutly bolsun. Ben ilk bilene ähli Türkmen halkymyzy, bize tomaşa edýän ähli tomaşaçylarymyzy, Türkmen halkynyň milli lider Mehriban Gahrman, arka dagly Gahrman terdarmyzy şu bayramçylyk bilen tüýsüremden gutlaýan. Ine ýurdumyzda görüşimiz ýaly ýurdumyzyň ähli günjeklerinde bilen şu bayramçylyk uludan toýlanıp her bir medeniýet sanat işgäri öz daşary döwletleriň dilinde aýdymlary ýerine ýetirýärler. Menim şu konserde Xitay aýdymyny tawat getirdim. Ona Aýna edil häzir Türkmen portal websaytymyzyň tamaşaçylary üçin bir Xitay aýdymyny dinlenip beräý. Oluga ötülen. Çing chang wo chang zai, çing çing among chang. Gong de shi ki chwalasya ko. Xiang yi king xiang yi vi kolang tin. Vi chang jia ni dai lai shi jiang. Nao shi jiao xin zhe pe mo yu zhe ba ba shuang dang bi qiang. Xinjiang dai lu zhai lu wu bu zhe bong jiang. Bu tu arnu wan chui bong. Köp sağ olun Aýna. Owadan sesiňiz üçin, owazaňyz mundan beýlek belentden belent ýanglansyň bayramyňyz ýene birge gutly bolsun. Sağ olun. Häzirki söhbetli görnüşlerimiz bolsa Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew bilen dowam edýär. Atajan, bayramyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun, bayramyňyz gutly bolsun. Dogrudanam şu gün bir ajaýyp gün sebäbi, çünki biziň hemişelik bir taraplamyzyň 28 ýyllyk toýy uly dawara bilen şu mukamlar köşkünde bellenilip dur. Şu bayramçylygymyzyň aýratynlygy esasan biziň aýdymçylarymyz bir näçe döwletleriň, dost doganlyk döwletleriň dillerine aýdymlary ýerine ýetirýärler da. Dogrudanam şu bayramçylyk bilen siziň ähliňizde iýleşlerimiz, hormatly iýleşlerimiz, watandaşlarymyz tüýsüremden gutlaýan janyňyz sag bolsun. Şeýle toýlar biziň ýurdumyzda köp bolsun. Köp sag bolun. Köp sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Bayramyňyz ýene birge gutly bolsun. Köp sag bolun. Sağ olun. Mehribanlar, ýurdumyzda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 28 ýyllyk bayramy uly şatlykly şowkuny dawaral ýagdaýda ähli günjeklerinde geçirilip dur. Ine bugün bolsa biz Türkmen portal websaytymyzyň dörejilik topary bilen bugün hem mukamlar köşkünde bayramçylyk münasebetli ýurdumyzyň ähli belli aýdymçylary öz aýdymlary bilen, daşary ýurt aýdymlary bilen çykyş edýärler. Aýdymçylar, artistler, halk artistler ählisi bugünkü bir taraplyk bayramyny uly şatlykly şowkuny geçirip durlar. Biz hem Türkmen portal websaytymyzyň adyndan ýene bir gedek siziň ähliňizi bugünkü bir taraplyň 28 ýyllyk bayramy tüýsüremizden gutlaýas goý. Hemişe ýurdumyz awat bolsun. Häzir bolsa Türkmen portal websaytymyzyň dörejilik topary bilen şu konsertde çykyş edýän aýdymçylar bilen, artistler bilen söhbetli görnüşlerimiz dowam edersiz. Diňe Türkmen portalyny alyň.
Mehribanlar tähotly görnüşlerimiz dowam edýär. Häzir bolsa Türkmenistanyň atgazanan artisti Hemra Rejepov bilen dowam edýär. Hemra, bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Neşun hamlar köşünü bir taraflık bayramını mellep dur. Şurdatdan peýdalanyp Gahrman arkadamydy. Gahrman arkadagy herdarmydy. Tüýsürümden gutlaýan, mehriban halkymy tüýsürümden gutlaýan. Ýene-kiler o da ýetirdim bayramyny gutly bol. Siziň bayramyňyz gutly bolsun. Türkmen portal websaytymyzyň adyndan tüýsürümden bayramyňyz gutlaýar. Sağ olun. Sağ olun.